konkursa yürütenen Ruşencan, häzir towgat goýdy dawaramyzyň dowamynda. Edileşer, hormatly mehmanlar, aýratynam şu Watan Kino Konsert merkeziniň ýolbaşçylaryna, işgärlerine, gurmaçy Yekatak Nukotkomyň admini dostumyz Ferhat Töre Tewrid beglerinden sonan sorap Güljan Baljan hakda aýdyp kelamy. Öwer madam sözlerine denany Teşi Tulogenow aýdymaýdanna. Owazyň dinlemeýän galmady. Dinlän adam gaýta dinläp armady. Rowşan Halipa, Musajan, Şirhan, Ferdarjan, Begenşan, Gonşan, Merdanjan, Bayramjan sazlaryny sazlady. Teşi Tulogenow aýdymaýdanna. Yüreklerde goýmaz gamgy sany. Şahtlanlar agyr yatan hasany. Dinlesiň sözüne bardyr ken many. Teşi Tulogenow aýdymaýdanna. Gedim eder we dewde sähär çağlary, süýür atly gedim etmegi daglary, waspader dilini bakça baglary, Teşi Tulogenow aýdymaýdanna. Edileşler gelin hemmemiz şuhun bilen meşhur baňşymyz Teşi Tulogenow garşyladyk. El şolpali. Assalamu alaikum, hormatly ýerleşler, dinleýijiler, müştoplama. Hemmäňizi hoş gördük. Biz silap, hormatlap, sunugdymda hormat goýup, şu konsertimde beleninde köp sag bolsun maýly. Şular ýaly owadan sahnalarda hemme dinleýijilerimiz bilen didarlaşmana, söhbet saz gurmany ul mümkinçilikler edip berýän mehriban arkadamyň jany sag bolsun. Hemme janyň täze ýerine düşümli bolsun, toýly ýyl bolsun, arsgally bereketli ýyl bolsun.